ettin ha? Görip tanımadık yo, şonno da bana yaramadık yo. Beynime men gören söyler, yöneten menden haberim yo. Menden, on günahkar menden. Sen görýäňdäm kyndan. Meni gaban ya, gaharlan ya, ol meni söýýär. Meni gören senden geçe, yürek ödünden gidye. Canım ödün bilye. Ne ettin ha? Görip Вообще-то sen kim? Hemra tanayan mı? Sen tanıyan bolmaly. Internetde gurulýan eken sen şoňda. Owo, biz internette guruluşup bir tatil duraýdy dämi? Hova men? Mene sen tanamam. Onu men ýazýan duraýyn kim? Sen ýazýan Turaýan amy. Canda. Näme? Sen mi? Görip. Glavniňe bar öýe suratyň goýmaşyňdan bilimley. Sarışyň surat durar eken. Näme çüredi ki goýaňa? Nira barýar? Alkydy berseň boljak eken, men öyle zaman boljak eken Bana hiç kim bildiren yok. Meni alacağım mallım oğlunla. Gülüyor Ali.